Türkmenistanda avtologlaryň daşky görnüşine degişli ýene täze talaplar peýda boldy. Hususan da döwlet edaralaryna degişli avtologlaryň daşky detallarynyň ähli bölekleriniň şol sanda öndürüji tarapyndan başga reňkde göz öňünde tutulan şaýlarynyň indi ak reňkde bolmagy talap edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Liwap vilayetinde avtologlara degişli täze talaplaryň aprel aýynda döwlet edaralarynyň balansyndaky ulaglaryň hökmany tekniki barlygdan geçmeginiň mövsüminde belli bolandygyny aýdýarlar. Hususan da öňkü ýyllardan tapawutlykda bu ýyl avtologlaryň tekniki guratlygynyň gözegçiligi ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri tarapyndan amal aşyrylýar. Mundan başga da indi döwlet ulaglarynyň daşky ähli detallary diňe ak reňkde bolmaly. Habarçylar ozal bu talabyň esasan hususy ulaglara degişli bolandygyny belliýärler. Indi avtobuslar, mikroavtobuslar, yeňil avtologlar, poçta ulaglary ýaly döwlet edaralarynyň transport serwisleriniň ählisi tutuşlugyna ak bolmaly. Ulaglaryň daşky bölekleri şol sanda zawod tarapyndan başga reňkde öndürilen detallary ak reňkde bolmasa, ulagyň tekniki taýdan doly awat bolmagyna garamazdan guratlygy hakynda şahatnama berilmeýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, hususan da Türkmen Newit edaralarynda ulagyň tekniki guratlygy gözegçiliginden geçenligini tasdikleýän möhürli kagyzyň bolmadyk ýagdaýynda ulag sürüjilerine bellenen benzin normasy berilmeýär. Bu aralykda Gündoğur vilayetdäki döwlet edaralarynyň transport serwisleriniň tekniki ýagdaýlary hem yaramazlaşýar. Hatda saglyk edaralarynda avtologlary bejermek üçin maddi tekniki öpçünçilik kadaly berja edilmeýär. Azatlyň yerli habarçylary Farab Däne we Darganata etraplarynda tiz kömek ulaglarynyň 80%-nyň işlemän garajlarda durýandygyny aýdýarlar. Esasy problema transportyň näsazlygy, tekerleriň könölşüp sandan çykmagy we ätýaşlyk şaýlarynyň bolmadylygy. Maşinler udak wagtlap garajlarda kepterler we beýleki guşlar üçin ketek bolup dur. 3 etrap üçin bary ýogy 3 sany tiz kömek ulagy işleýär. Döwlet galanlaryny bejermek üçin pul bölüp bermeýär. Bular 2006-njy ýylda alynan avtologlar diýip yerli Çeşme adatlyň habarçysyna aýtdy. Türkmen News garaşsyz neşri avtologlaryň daşky detallaryny ak reňke boýamak boýunça talaplaryň sanawynyň ýene artjakdygyny habar berýär. Neşriň Aşgabatdaky ýol polisiýa gullugyndaky çeşmelerine salgylanyp ýazmagyna görä, ýakyn wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda ak reňke reňklenmeli ulag bölekleriniň sanawyna avtologlaryň tigirleriniň gapdalyndaky palçykdan goraýan detallar goşular. Ular adatça gara bolýar. Indi bu detallaryň hem ak bolmagynyň sebäpleri ýokurdan edilen buyruk bilen düşündirilýär. Talabyň ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda avtologyň guratlygy hakyndaky şahatnama berilmeýär. Şeýerde bu talabyň ýerine ýetirilmänligi üçin sürüji jerime tölemeli bolar we avtolog jerime duralgasyna ýerleşdirilir diýip neşir belliýär. Türkmenistanda avtologlaryň guratlygynyň gözegçiligi 2 ýylda bir gezek geçirilýär. Türkmen News tekniki guratlyk barlygynyň resmi narhynyň 50 manat çemese düşýänligini barlygyň özü hem dürli görnüşli resmi namalaryň nuskalary üçin köp tölek etmeli bolýandygyny habar berýär. Mundan başga da 100 manatdan ibarat resmi bolmadyk çykdagynyň hem bardygyny belliýär. Polisiýa işgärleri täze talabyň sebäbini resmi taýdan düşündirmediler. Ilkinji ýylky ýurtda avtologlary ak reňke reňklemek talaby 2017-nji ýylyň dekabrynda peýda bolupdy. Goýy reňkli ulaglaryň sürüjilerine jerime salyndy we olar ulaglary aga boýamaga mejbur boldy. Aşgabatyň köçelerinden goýy reňkli ulaglar köpçüliklen evakuasiýa edildi. 2019-njy ýylyň Tomsonda hususy ulaglaryň reňkine degişli bu talap birneme gowşady. 2020-nji ýylyň noýabr aýynda Aşgabatyň polisiýasy avtologlaryň daşyndaky gara detallar üçin jerime salyp başlady. Adatça avtologlaryň öňündäki gara reňkli örtük bölekleriniň avtologyň reňkine boýalmagyny talap etdi. Ondan öň türkmen avtolog eýelerinden avtologlaryň öňdäki we iski bamperleriniň ak reňke boýalmagy talap edilýärdi. Geçen ýylyň mart aýynda Aşgabatyň ýol gözegçilik polisiýasy avtolog eýelerinden LED çyralary we beýleki goşmaça ışıklary öçürmegi ýa-da doly aýyrmagy talap edipdi.